Selamun aleyküm dostlar. Akşamınız hayırlı olsun. Şu aslında mumun değişme deyilen ya kâbir aydımlan eserleri halkın içinden alınıyor da. Köpsemre değişmeler halkın içinden alınıp yeni halka ödürleniyor. Yönü neyle ödürleniyor? Onu biraz edebi dille kuvvet redaktörler halka ödürlüyor. Emmemeden şeyle ehli derecelikte görmez. Yürüytüne yazıyanlar ama yazılanmadan ama o yaş yazılanmadan ama sağolsunlar. İnni halkın içinde o değişme yazıyanlar vardır. Belki biz bilyenlerdir şoları. O değişme yazıyanlar vardır. Şunlar qoz edip bir siyom edip burada halka hödürlerden qowdat bolacak diye. Jigler doğanlar, ağalarımız, dostlarımız vardır. Yekindi yaşlanmaz. Şolar ýaly gowur hödürläsiniz gelýän zadynız bolsa, dostlar, gatar kayın şu videomun aşağına uğratıp bilýän nomeram goýar. Egerde imodan ýa-da elektronik poçtamdan uğraşsaňyz tapagy ýok, şo goýýan nomeram hemmesinden hem girýän men şoňa linkden hem girýän, telegramdan hem girýän. Umman goýy öz ýazan zatlaryňyz bolsa, menem şonu özüm okayan, seredýän, o redaktörler görme yarasa, o redaktörler yeni halk ödürlüyor. Bu demek bilen näme? Biz şu zekindi yaşlanmadı, yadan zatlaryny yatmaz ýaly halk ödürlemek maksady bilen aýdýan şunu köpünçmaňa ýazýanlar amma uğradýanlar amma sawursunlar içinde alýanymy amma şu uğradýanyň içinde goz edip bir sözlerine, kâbir sözlerine seredip halk ödürleyen zatlarımızdan bar. Yeni şolar ýaly zatlar olsa gaçar kayın uğradı verin dostlar. Onu seredeyin, göreyin. Ama şonu qowzat olsa men şunu YouTube kanalımda agzak geçen planning eden zady. Şo boýunça da şunu syomka etdik, sahnalaşdyrdyk. Ya bunu teatrda, kinoda ya humorlarda ulanyp bilýäs. Esasat dostlar dedip bolsa qowzatlar eders. Allah yol verse yazmaly o eserleri, o değişme sahnalary, umman goşgulary, değişme goşgulary bolsa uğradım. Ulu hormat bilen men alar sereder. Canıma sağ olsun dostlar.